Magtymly piragy, ýaýlary bardyr. Gonarmyndan aňlamazlar göçerler. Kirişsiz gurulan ýaýlary bardyr. Yakasyz, eteksiz bir don biçerler. İşiksiz, tüýnüksiz öýleri bardyr. Ahiret öýüne eltip salarlar. Hak rahmet etsin diýip dowa kılarlar. Men Rabbim diýip münkür nekir elerler. Jogabyn bermesen waýlary bardyr. Etmişin köp bolsa yer seniň ısar. Süňgüňler zanuror, yüregiň togsar. Sağından, solundan ot yalan öser. Binamadyň şunday öýleri bardyr. Esvele safilin aňa derkardyr. Şeytan anyň üçin köp medetkardyr. Cehennem diýen bir dogzagy bardyr. Gıybat keşiň anna jaýlary bardyr. Niçe günler haramlyk ýyzlaýar. Tapa bilse panhan ýerde ýyzlaýar. Ogry güňdir, mala ýeti söyleýär. Sijjin weylatly jaýlary bardyr. Göre bilmez gardaşyny, ýyliny. Geçe bilmez anna sırat ýoluny. Tamşana çeýner telini. Ferda kıyamatda waýlary bardyr. Bismillah diýip okyp Kur'an-y Yasin köňlüňden çykarma hakyň senasyn magtymly hak geçirgey günäsin cennetel ma'wadek jaýlary bardyr.